Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 19-njy apreli Azad Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bilşiňiz ýaly soňky wagtlar biz döwlet näme, hökümet näme, hökümet bilen raýat bilen gatnaşyklar nähil bolmaly ýaly temalar boýunça gurrun bolýar. Temadan hatda TikTok'da da käte watandaşlarymyzyň arasynda çekişmeler we dawa jenjelleri hem ýüze çykypdy. Şo çekişmelerden hem we biziň şu videolarymyzyň aşagyna ýazylýan tesirlerden hem umumyň raýatlarymyzyň agla we köpçüligini döwlet, hökümet, döwlet häkimetiniň üç şakasy, hökümet bilen raýat bilen gatnaşyklary ýaly iň bir ýöne koýup şol ruwatyny ödünidi. Iň bir möhüm meseleler boýunça da adyň bir düşünjäň ýokdugyny görmek bolýar. Indi bu näme şu şeýle möhüm? Sebäbi birinciden döwletiň we hökümetiň nämedigini bilmeýän şeýle de raýat bilen döwlet we hökümet bilen gatnaşyklarynyň nähil bolmalygyny düşünmeýän özümiziň edil şugun kugun nähil döwletde ýaşap ýörenligimizi düşünmek mümkin däl. İkinciden şu zatlara düşünmeýän nähil döwlet gurulşynyň biz üçin has gowy boljakdygyny düşünmek mümkin däl. Muňa ede jaý gurulşynyň iň bir ýöne koý düzgünlerini düşünmeýän jaý gurulşak bolmak gal bir zat bolýar-da. Bizine şu ýagdaýlary göňüne tutup döwlet gurulşynyň esaslary barada mundan 3 ýyl bolal, ýagny 2020-nji ýylyň tomsonuna efire beren iki tane gepleşigimizi yine gaýtadan efire bermekligi makul bildik. Hatda illeşlerimizden käbirleri şo gepleşikleri mundan odal görenen bolsalar, oňa tomoşa eden bolsalar 3 ýyldan soň olary ýene bir gedek görmeklik we bu gowy bolan temalar üstünde täzeden pikir etmeklik olara ziýan etmezmi kadiyas? Gaýta tersine mesela has täze çegaraýyş bilen garamaga ýardam eder diýip şyn ýörekden onanýar. Indi häzir gysgaçyk reklamamyzdan soň şo gepleşigiň birinji bölümini dinlersiňiz. Käbir illeşlerimiz hatlaryny haýyş edipdirler. Şuňaly bir syýasy meseleleri birazjyk analiz berseňiz, hasedy köp parçalyk diýäňiz, media diýäňiz, döwlet gurulşy diýäňiz, döwlet dolandyrşy diýäňiz, parlament diýäňiz. Ine şu zatlaryň bir gatnaşyklary barada, şol nähil bolmaly, nähil bolmaly, nähil ýagdaýda dogry bolýar, şol nähil ýagdaýda egri bolýar. Ine şu zatlary birazjyk bir teljer berseň diýip haýyş edipdirler. Abyň daşyndan men şu käwat kommentariýlar okamda da şol illeşlerimiziň käbirlerine şu zatlary barada bir ýöne koý düşünjelerini bir ýetmeçiligi diýenini görýän. Ýene tapda. Şoň üçin şu men geljekki bir 2-3 tane gepleşigi ýörükde şu tema bagyşlamaklygy men ýerlikli bildim. Şu arada gurrun edilende men öňü bilen bir zat ýadyma düşýär da. Şol 1985-nji ýylda tabiat häkimet dowam edip durka, şoň bu ýüzünde bizi armiýa alanlaryna bir topar ýaş olanlar bolup Ortadan Novokuznetsk şäherine baryp şo taýdan bir adyrak geçmeli karantinden geçimini harby kasam kabul etjek bolup durkak. Daşarda ýörükde meýdançyda şonu polkun komandiri bize ýüzlenip siz näme kasam kabul edýäniňizi etmeliňizi bilýäňizmi? Hani içiňizden kim aýtjak siz? Aýtyňyz aýdy biljek. Döwlet näme, hökümet näme diýip ýöne koý sora berenne. Şol ýüzden gowrak oğlanın içinden bizim hiç şiirimiz elimizi kaldırıp şu soruya cevap verip bilmedik de. Indi men bunu ýöne ýere ýatlanmak sebäbi şol tabiat häkimeti ýyllarynda da şu ýöne koý elementar bir syýasy meselelere bir düşündürüş berip bir şonu düşündirýänem. Adamam ýokdy, bir ideologiýa da ýokdy da. Şol bir telewizor açsaňam ýa radio açsaňam bir galyba salynan bir lozuklary, şewarlary eşdiýärdik da, giýjegini. Bilen ha hökümetimiz we partiýamyz o döwlet ýakfetli, halk ýakfetli syýasat alyp barýar diýilen ýalylar aýdylýar. Onuň şonda şol hökümet näme, ol partiýa näme, o döwlet näme, döwlet ýakfetli syýasat näme, adamyň hukuklary näme, demokratiýa näme, o döwlet bilen adamyň arasynda gatnaşyklar näme, hökümet bilen adamyň arasynda gatnaşyklar nähil bolmaly? Nähil bolanyna ýalňyş bolýar, nähil bolanyna dogry bolýar. Şu zatlar barada hiç ýyly adamlara bir düşünje berilen okdy. Ödem bolmasa okuw programmalaryna jemgyýet öwrenç diýen bir ders bady, hukuk diýen ders bady. Şonu käbir zatlarda hatda düşündirilýän bolsa ýöne şonu bilen biziň şu çağa beýnisine şonu düşündirip goýup biljek.
bir kadrlarım, moğollarım yoktu da neteredik görýät bolyn. Şonu jik düşündirip şunu biziň aňymyza ýetirip bilýän moğollar yoktu da. Diýmek şonu onda şol moğolumlaryň özüne de bir jegerli bir esasly düşünjeňem ýokdugyny görkezýär da şu da. Beýlek tarapdan bolsa şol biziň halkyň bu meseledäki körlügi, o aňdarmalygy hem nadanlygy bir dolandyryş toporlar üçin häs behwit bolup çykýar da. Sebäbi bulatlar barada hiç zat bilmeýän halky, am halky nirik uruktursaň urukturup bolýar, näme uýdursaň uýdurup bolýar, nähil dolandyrsaň dolandyryp bolýar, näme ananlarasyň gelseň anandyryp bolýar. Ana şey diýem, siýasat alyp gelini, şey diýem biz köp zatdan mahrum bolduk da. Indi soň biradagyk opposision hereketler ýüde çöküp daşary ýurtlardan maglumat gelip birazcık açylyşy uransaň onu geňeşdirip görüp rad edip durly çeşmeleň maglumatlaryny öwrenip şeydi onu bizim gözümüz açylyp boldy. Emma indi ýöne soň Sowet häkimeti dargandan soň Soýuz dargandan soň bolan ýagdaý öňküden hasam ýaramaz boldy da. Durly ýurtlar durly ýollar bilen ötüp başlady. Beýnan sakdyny Türkmenistanyň ýagdaýy, halkymyzyň ýagdaýy şu öňküden hem has ýaramaz boldy. Şoň üçin ha bir küçüknükde men bir daşary ýurtda ýaşap beren illeşlemeriň biri bilen telefonla gurulşamda şol illeşmek için ýok ýa-da men niýe şu daşary ýurtda çykýançam diýär şu Türkmenistanyň içinde ýaşap berkam şu diýe dünýäň ähli beýleki ýurtlarynaky ýagdaýlarym edil şol bir olýa beýlek belli olýa beýleki bir derejede nähile bolsa edil şu Türkmenistanyňky ýaldyrakdyr diýip pikir edýärdim diýär da. Soň diýe indi diýär ýurtdan çykamdan soň indi deňeşdirip görüp diýeni düşünüp uradym diýär şu döwlet bilen döwletiň arasynda, siýasat bilen siýasatyň arasyndaky tapawutlyň ýer bilen gök ýaly bolýanyny ne düşünüp uradym diýär. Indi ana şu halkymyzyň wekilini, ana şu halkymyzyň bir ilmli bilimli wekilleriniň biriniň aýdýan sözi şu. Şoň üçin bir tarapdan geňem görüp oturar ýaly halkymyzyň häzirki ýagdaýyny. Indi şoň üçin hem şu belli bir derejede şolar ýaly maglumat alışmaklygyň, şolar ýaly zatlara bir analiz bermekligiň zerurlugyny görýän. Indi şu taýda ýene bir berilmeli sorag bar da. Indi bu günä hemmesini ýöne hökümet atyp ýa biziň doglan şertimiň üstüne atyp özümizde hiç jogapkärçilik almanam oturup bilýärmi? Şonu şey etmekligiň özi ýerliklimi diýen sorag ýa-da çykýar. Sebäbi adam odalarynda hem adamlar Allah tarapyndan tebigat tarapyndan deňem yaradylýan bolsa, ýöne biziň dogulýan şertlerimiz, biziň dünýäni ýan maşgalamyzyň ýagdaýlary durly bolup bilýär. Dünýäni ýan ýurdumyzyň siýasy sistemamyzyň ýagdaýy durly bolup bilýär da. Indi bunun kimin günäsi bar? Bolýa aýdalyn ha batragyň çagy, batragyň maşgalasynda dünýäni da, indi birine bir baý adama batrakçylyk edip beren bolsa şu batragyň maşgalasynda dünýäniň çagy da dünýäde şu gözüni açyp görýän zady batrakçylyk etmek. Ene satasynyň şey edip leppeýip durmagy, ondan şonu bir hukmany bolaýmaly zat ýokmunda kabul edýär. Ondan şu baýyň çagy ýanky batragyň çagyny depse de ursa da çümüklese de şolan bir bolaýmaly zat diýip kabul edip oturýar. Sebäbi ha baýa ýokary derejeli ha baýa tagdim edilmeli, hyzmat edilmeli adam, menem hyzmat etmeli adam, menem ýerim şey şu diýip pikir edýär üstüne aýdaly şu çağan enesi atatam şonu çağan beýnisine goýýan bolsa ay borla baýyň çaga sen urun bolsa çytaýtana diýip o baýda da baýyň çagatdyr da o bolýa ýöne sen uraýmagyň saňa bolanok diýip şolatlarym beýnine goýup oturan bolsa onda bu ýagdaý hasamyny erbetýär. Ana bu ýagdaýda ene taňam öz günäsi bar. Eger şu öz çagatyna şu edilýänlärdiň ýalňyşlygyny düşündirip bilmeýän bolsa enata onu belki bil katlayına medyan değildir. Ene taňam özüne şu bar bolýar, şu bar düşünjesini ýetişidir. Ýöne şu taýda çağam öz birazjyk jogapkärçiligi we sebäbi ine käbir adamlar aýdýar da ýa-da mine dinarlaryň düşünjesini şu arada alyp görsek, birazjyk filosofik teredip görýän da şu mesele. Bu dinarlar näme diýär? Bu nähil maşgalada bir dünýäni tek nähil ene taýmyzyň ýagdaýy şolaň bide bolan garaýşy, bide bolan çemeleşi nähil bolsa şol Allah tarapyn Hudaýsyz hiç ilçek başy gymyrlanok. Diýme onda Allah seni ýürüýte bir syna üçin şeýle maşgalada dograndyr diýip. Şeýle maşgalada dogulmaga ýol berendir diýip aýdýarlar. Şoň üçin takdyry ten bermeli diýen pikirden uralýarlar.
Emma yine beylekrak bir filosofiyanı alıp görse gaýdaly ine Buddizmde ya Hinduizmde başga bir garaýş bar. Olar aýdýar ha biziň diýär şu durmuşda dünýä inen maşgalamyz ya dünýä inen yerimiz, döwletimiz biziň karmamyza bagly aýdýar. Olar aýdýar ha şu biziň ruhumyz diýär köp ömürlerden geçip gelýär. Şol köp ömürlerde ýaşaýanlarynda o günäý işe diýär, sowaby işe diýär. Şoň netijesinde günäni köp eden bolsak erbet şertde dogulýar. Eger köp sowab eden bolsak onda gowy şertlerde dogulyp durmuşymyzyň ködýürini görýär. Şeý diýip düşünýär. Emma ateistik garaýş alyp görelýär. Has rasional garaýş alyp görsek olar nähil pikir edýär, olar aýdýar. Hudaýyňa missin atmalylar, bu meseleýäni karmaňa missin atmalylar. Ine biz doguluk mu belli bir şertde. Diýmek şol kötänleýin bir bolanda ýöne inni şundan beýlek. Biziň akwalymyz ödelimizde. Akwalymyzyň geljek akwalymyzyň nähili boljakdygy edil biziň öz kabul edýän kararymyza, biziň öz saýlamak erkinligimize bagly diýip düşünýärler da. Ine bu taýda da bir yerlikli nähilem bolsa, düşünje bar. Eger hemme zat ýöne Hudaýyň üstüne atyp otursak, ya hemme zat karmaň üstüne atyp otursak, ene şunu şeýle bolmaly eken diýip otursak da, onda biziň şahsiýet ýökmünde jogapkärçiligimiz ýeride. Diýmek onda hiç jogapkärçilik ýok bolup çykýar da. Ýok, biziň özümizde jogapkärçilik bar. Täbi Hudaýam tebigatan bize aň düşünje berýär. Her birimize. Şonu näme üçin berýär? Pikirlen, oýlan deňeşdirip görüp, ondan netije çykar diýip berýär. Ýöne bir aýdylanda uý diýip şonu beren ok. Şol öz başda pikirlenmek üçin berýär. Ana şol gurallan, şol pikirden akyllan, şol gurallan biz nähili yerlikli, netijeli peýdalanyp bilsek, oňuň peýdalanyp bilsek, şonçada biz öz akwalymyzy ýitip bilýär. Şu mesele bilen baglanşyk şu artık ýanky aýgytladım kino filmindäki etat gahrman bolan artık bilen halk komissarlar sowietiniň başlygy Artamonowyň duşuny ýatlaýanlar şu yerlikli boljak da. Ýadyňyzda bolsa şu kino filmde bir epizod bardyr. Artık öz nökerleri bilen bir poýda gelýär. Şu poýdyň içinde de halk komissarlar sowietiniň başlygy Artamonow diýip biri otyr. Şonda ikiniň arasynda bolan gurulmykdeşlikde şonda artık şoňa ýüzlenip bir sora berýär. Indi diýär bu ýagdaýda näçe dowam eder ka? Indi biz diýär ýöne şeý diýip diýär şu baýlardan, beýlerden, bulardan ejir çekip gelmeli mi ka? Bu ýagdaý üýtlemez mi ka diýär. Ony şonda Artamonowyň berýän bir jogaby bardyr. Bu ýagdaý ýol bersen bolar, ýol bermesen bolmaz diýär. Olam saňa bagly. Şonda artık geň alyp maňa bagly diýip geň alýanlar. Sebäbi gynantakda şu adamlar şu döwürde de şeýle pikir eden bolsa, şu öz akwallarynyň özlerine baglylygyny düşünmeýänem geden bolsa, şu ýyldan geçmek bilen häzir ýagdaý üýtýändir diýip pikir etmeklik ýalňyşlyk. Sebäbi biziň ýurdumyzyň içindäki adamdan köpesine şonu düşündirjek bolýan da, saňa bagly diýip düşündirjek bolýan bolyn. Şolaňam reaksiýasy edilýän artyň reaksiýasy ýaly bir zat. Şu öz akwallarynyň özlerine baglylygyny da düşünýän köp adam. Şu saýlamak erkinligi diýilýän zat ana şol şu wakada görünýär, şu ýagdaýda görünýär. Sen haýsy ýol saýlaýan? Pulçuluk ýoluny saýlaýan? Ýa-da ýok? Maňa bagly ýerim ine men şu ýoly saýlaýan diýip nähilem bolsa garşylyk durmak ýoluny saýlaýan. Birazjyk düşünjeňi artdyrmak ýoluny saýlaýan. Birazjyk pikir alışmak, aňy üstürmek ýoluny saýlaýan. Mana şu haýsy ýol saýlatan şu ýol bilen gidýän, şu ýolun sen akwalyň şödýär. Indi bir aýdaly birazjyk şu maşgala bilen baglanşykly ýagdaýyna biz gödüňni tutduk da. Indi bu başga bir tarapy bar. Indi biz käbir şol döwletlerde dünýä ýenýärsa, dürlü döwletlerde biz dünýä ýenýär. Odaly wejinne hemme adamlar Hudaý tarapynyň, tebigat tarapyndan häl gaýdyşmaly deň yaradylýar. Emma gynantakda bir durmuşda bir hili adalatsyzlyk bar ýaly bolan görünýär. Näme üçin käbir adamlara ene şunu ýaly erkin durmuşlarda, demokratik ýurtlarda dogulup, şu durmuşlarynyň hödýerini görüp berler. Emma näme üçindir biz ýalylar ýa ýene käbirleri şular ýaly diktator rejimlerde dogulup, şular ýaly gadaply şertlerde dogulup ejir çekip berýär. Hany jeňlik, hany adalat diýilen ýalym, sonra filosofik soragyny berip bilerler. Men buňa ruhat berdimmi şu okwara diýip. Ne şu soragy men ýöne ýere goýgamak sebäbi
Bu filosofik soru, bu meselelerin üstüne hatta filozoflarım kellilerin ýögýärler. Hawa. Şu belli bir döwletde bir dowlat, bu şertler dürlü. Indi şu taýdaky şu döwletdäki alınıp barylýan syýasata men gol çekdimmi? Men şahsiýet ýokmunda, men erkin şahsiýet ýokmunda. Men ruhsat berdimmi? Men üstümden şular ýa-da syýasat alınıp barylmagy. Ýok, men ruhsat bermedim. Onda kim ona ruhsat berdi? Kim men adamdan şu ýagdaýa gol çekip şunu kabul etdi? Men ene tammy, belki olarum diýerler. Ondan önde öňüräkdir. Indi şu taýda şu döwlet diýilen zadyň nämedige hakynda soraw ýüze çykýar, soraw ýüze çykmaly. Sebäbi biz döwletiň içinde dünýä ýynýäs. Indi gödegine getirip görüň, gadim zamanlarda, gadim döwletlerde şu döwlet diýilen zat ýok döwürde adamlaram dünýä ýynýän eken, hiç dil döwletiň nämediginden bilmän ýaşaýan eken, ýaşapdyrlar da. Erkin ýaşapdyrlar. Soňra belli wagt geçenden soň adamlar şu döwlet diýilen bir zady döretmekligiň zerurlygyny duýup başlaýarlar. O zerurlyk sebäpli ýüze çykýar. Döwlet diýilen zadyň özi bir erwet zat däl. Ýöne şol döredilen döwletiň özi ahyrynda nähili bize hyzmat edýärmi ýa-da bize garşy hyzmat edýärmi, bize garşy işläp başlaýarmy? Ana şo mesele. O da lebedinde döwlet diýilen zat köpçülik bilen bir adamdan az böleginiň arasyndaky alalaş kökmünde döreýär. Men şunu näme üçin şu zatlardan, şu ýöneköý zatlardan başlaýanna, sebäbi şu zatlardan şu primitiv ýöneköý zatlaryň esasynda şu zatlar düşünip başlamasak, häzirki bolup beren çylşyrymly, häzirki zaman syýasatyndaky çylşyrymly zatlary düşünmekligim aňsatdy. Şoň üçin men häzir aýlabrak şuny ýanky masalan esasynda birazajyk gurrun etmekçi bolýan. Indi şu döwlet meselesinde. Şu döwlete o da lebedinde biziň ata-babalarymyz öýleri şoňa kaýyl bolup, öýe durmuşlaryny gowlandyrmak üçin döredýärler. Indi haçan döwlet diýilen zat dörep başlapdyr diýilen meselede tarihçiler arasynda da, arheologlar arasynda da dürlü gapma garşylyklary garaýşlar bar. Kimler aýdýar, o da lebed başda diýe döwlet diýilen zat şun Egiptiň piramidalary gurulan döwürde, şo döwürde ýem döwlet strukturalary bolup durýan, biziň eramyzdan ozalky 8-nji müňýylykda töwerekde döwräpdir diýip aýdýarlar. Ýene bir ýerler aýdýar, Şumerler döwründe döwräpdir diýen, Mesopotamiýada Tigr hem Efrat döwletleriniň arasynda, gerýanlarynyň arasynda bolan döwlet bolupdyr. Şo taýda şol territoriýada Şumerler döwlet diýip biziň eramyzdan ozalky 4-nji, 5-nji müňýyllykda diýip aýdýarlar. Hawa. Ýöne haýtyn alyp göreňde de şu döwletiň şol gaty döwürlerde döwlet guruluşy diýilen düşünjeň bolanmagy hem şonu biziň ata-babalarymyzdan şonu döredip şu döwletde ýaşanlyklaryny görmek bolýar. Hatda Türkmenistanyň territoriýasyny alsam da bu döwlet diýilen bir düýnüň un dören zat däl. Bolmasa biziň ata-babalarymyz 1-200 ýyl mundan odal arzu eden bolsa Magtumlyň döwründe Magtumlar tamamdan döwlet barada arzu edipdir, arzu edip geçipdirler. Türkmen döwletini döretmek barada, Türkmenistanyň topragyna bir döwletiň adalatly bir döwletiň bolmagy barada arzu edipdirler. Emma hakykatynda seredip görsem şu Türkmenistanyň topragyna, Türkmen topragyna köp döwletler bolup geçen. Ine nusoy alyp görsek, Aşgabatyň etegindäki şonuna biziň eramyzdan ozalky 4000 ýyllykda dören bir döwletiň merkezi diýip hasaplanýar tarihçiler. Ýani ben öz ýaşan regionum bolan gadymy Merw, Margianany alyp görsek. Ana şu taýda ýaňy şol orsetli arheolog tarihçi Viktor Saryanidiň toporuny ýol başçylyk eden toporunyň köp ýyllaryň dowamynda alyp baran işleriniň netijesini Garawum çölüniň eteginde şol iň bir köni sivilizasiýanyň üstadçylygy olan Margiana diýip adlandyrdylar. Ol häzirki Bayramaliň etegindäki orta asyrlar şäherinden hem has gadim bolup çykdy da. Şoňa da şu ýanky şoň üstüne açan alymlar ýanky ýaşyny şu açylan döwlet guruluşynyň şu taýdaky şäheriň hem şol döwlet strukturasynyň üstüne açanlaryna şoň ýaşyny biziň eramyzdan ozalky adynda 4000 ýyllykda dören
döwletiň bir merkezi diýip şeýdip kesdiler. Beýdimek ne häzirki döwürden alynan 6000 ýyl mundan odan şo taýda döwlet bolupdyr, döwletiň merkezi bolupdyr. Hemme gazlwalyny ýan şol zatlar şonu suwud edýär. Beýdimek bilen men näme diýjek bolýan? Şolar döwlet diýilýänler köňeden gadymdan biziň hem topraklarymyzda bolup gelen zatlar ýöne wagtyň geçmek bilen olar synýa, sikleýin tarihin ötüşü sikleýin bolup geçýär. Köp alymlaryň pikiriçe. Käbirler pikir edýär, hökman şu bir göni liniýalaryň ösmeli sivilizasiýa ösýär diýip düşünýär. Ýok, olar ýalylar. Sivilizasiýa ýanky ösýär, soň ýene weýran bolýar, ýene ösýär, ýene synýar şeýdip sikleýin gelýär-de, keretip görsem. Eger ýakynrak taryh alsak, ana uly döwlet bolan Türkmen toprağynda Selçuklar imperiýasy. Onun paýtagty şol ana gadymy Merwin territoriýasynda bolan Selçuklar imperiýasy mana şol 12-nji asyrda şu ýakyn gününe göre Ýewropanyň epesli bölegini basyp alan imperiýa. Şol mana 150 ýyl töwereg dowam edýär da soňam synýar, weýran bolup gitýär. Şol iň soňky urwam Tatar-Mongol basyp aljylarynyň Çingis hanyň şu goşunlarynyň urwan urwuty boldy, ol imperiýa. Ana şeýdip belli bir döwürde döwletleň döräni görýär, olaň weýran bolmagy, olaň synmagyna da tebigi hadiselerin tebäp bolup bilýär, kataklizmler aýdalyna bir derýäň etjeginde oturan şäher bolsa ýa döwlet bolsa, şo derýä gurasa, ondan ýanky şäher hem dargaýa, döwlet hem dargaýa, her kim öz gününi görjek bolup, ondan o ýaýladan o ýaýlya, o ýaýlakdan o ýaýlaga şeýde gana çarwaçylyk edip, ekrançylyk edip göçüp bolup ýaşa berýärler darga. Ondan soň ýene de birleşip, ýene döwletler öçek bolýarlar. Ana şeýdip bunu da ran bolup ýörler. Ýöne şol niçe döwlet töretmekdiň zerurlygy hakda gurrun etdik da. Şo döwlet diýilýände hakykatdan adamnyň bir durmuşyny bir kadalaşdyrmak üçin bir zerurlyk. Aýdalyna şo çarwaçylyk edip ýören halkymyza altakdan belli bir döwletlerini ýitirýärler, ondan ýene de sergedam bolup çölüň içinde şeýdip ýaşap ýörler. Oňa da daşyndan her ýyl hüjüm edilýär, Almançylar gelip ogloljo ýetir edip alyp gidýärler, dadyň talaýarlar, ýene goraýan güýjem ýok. Onuň adamlar pikir edip başlaýar, bir zada ýetmeli, biz ödümüzi goramak üçin bir ýol başy bolmaly bide, bir näýe bir düzgünler ýola goýmaly, bir goşuny öğretmelimi. Şu zatlaryň üstünde pikir edip başlaýarlar da, ondan näme diýerler? Erkinlik bir tarapdan gowy, isleýän ýerinde ýaşap, isleýän zadyň edip görmek, gowy ýöne bir daşyndan bir howpsuzlygyň goramak üçin guramaçylyk gerek. Ondan bular öz aralaryndan şol halkyň bir aňlyrak, düşünjelirak toporuny ýürüýte ygtyýarlyk berýärler. Bolýan nesil başga işiňizi taşlaň da bir de ýol başçylyk edin. Bir de ne hökümdarlyk edin, häkimlik edin. Ýöne siziň hem biziň öýlemizde borjunuz bar. Biziň gorawmyzy üçin edin. Biziň içimizdäki ugluk, jümlüklerini öňüne almak üçin bir topar adamlar döredin jogapkärçilik berip olardy. Kanunlar çykaryn, hemme öz aramyzdaky ýagdaýlary saglaşdyrmak üçin näme etmek bolýar, näme etmek bolanok. Ine şu zatlar ýola goýun diýip adamlara bir zat ananya ýanky jogapkärçilik ananýarlar. Ana şoň ödem şol ortada bir söz barda неписанное общественный договор diýip bir zat bar. Kanun taýdan ýazylmadyk jemgyýetçilik alalaşygy diýilip atlandyrylýar. Şol adamlar şu gadim döwürde şu döwlet töretmek kararyna gelenlerinde, şo döretip başlananlarynda şu strukturaň özüni. Şolar ýaly öz aralaryna bir alalaşyk elýärler. Halk köpçüliginiň uly topory belli bir kiçijik bir topora ygtyýarlyk berip şolardan häkimiýet döredip, şolary borç edýärler. Siz bir de gulluk etmeli. Biziň ýagdaýymyzda ýöne biz seni beýle kişilerden azat edýäs, hem siziň hem durmuşuňyzy bizden finansirle malileşdirýäs. Ýani eger pul görnüşinde bolmasa, siziň hem eklenjiňizi biz özümiz alýas. Kim size mal berer, kimin tawuk bersin, kimin un bersin, o şeýdip siziň üçinçiligiňizi biz özümiz alýas diýip şeýdip alalaşylýar. Ondan
Ine şu arada döwlet meselesini näder bir ketgitlemesini görkezjek bolýan. Şu arada her hil garaşlar we spesialistler arasynda. Ha Wikipedia'da bar olan ketgitlemelerin birine şey diýilýär, döwlet barada. Государство — политическая форма организации общества на определенной территории, политика территориальная суверенная организация публичной власти, обладающая аппаратом управления и принуждения, которому подчиняется все население страны. Bunun tercümesini hemen anladı ya. Tercümesini şeyde demek oluyor. Devlet belli bir territoriyada cemiyete terenjamlyk etmekliğin siyasi formasıdır. Şeýle hem cemiyetçilik häkimiýetiniň öýdügi teýarly siyasi territorial guramasydyr. Ol dolandyrşyň we mejbur edişiň mehanizmine, aparatyna eýelik edýär. Näşde ünferim bir möhüm bir söz wada. Ýankyşny döwletiň nämedigini gurama hökmünde düşünýär. Siyasi territorial guramadyr diýär. Belli bir territoriýada döredilýän ödem cemiyete terenjamlyk etmeklik. Siyasi formasydyr, ödem siyasi territorial guramadyr. Diýmek şol adamlaryň öz aralaryna ýalaşa gelinip döredilýän bir struktura. Inni şo döredilýär. Şo taýda belli bir topar adama şeýle wezipe tawşyrylýar. Siz biziň hemme howpsuzlygymyzdan öz üstüne alyň. Bu goşuny öğretmelimi döredin. Biz olaram öz pulumyza saklar. O adamdan saglygy barada da ala dedin. Ne bir keselliligimiz barmy? Ne biz ortak guruna fond dörederiz. Biziň alýan giýerdejilerimizden bir size salgy törer. O bizinni ýöne özümiz barada pikir edip durjaklar. Belli bir alan giýerdejilerimizden ýani ýönümizden belli bir bölegini size bereriz. Siz hem şolar tygşytlap ondan o kime bir garyp ýetire kömek gerekmi? Şoňa bermelimi? Berin. O biriniň kesellisi barmy? Olaň saglygyny bejermelimi? Olardan şondan ýardam berin. Soňra bize jogap berin. Bize hasabet berin. Diýilen esasda şeýle alalaşa gelinýär. Ana şoňa da odulebedinne şo prinsipiň özüne неписанный общественный договор diýilýär. Resmi taýdan ýazylmadyk jemgyýetçilik alalaşy adamlaryň köp topary bilen bir adaçyk toparyň arasynda. Indi pikir edin, şol ýanky topar, şol hökümet hökmünde bellenen topar halka gulluk etmeli, şu köpçülige gulluk etmek üçin döredilýän topar şol. Şu hökümet diýilýär. Indi şo topar şeýdip hemme işden boşadylyp bar eklençlerini halk öz üstüne alyp şolary şeýdip ekläp otyrka. Ýanky gäb atmak diýip da şolaňyny gäbleri alyp ayaklaryny egiri basyp adamdan üstüne ýanky hasam agalyk edip adamlar edip başlasa şolar hyzmat etmeli adamdan üstünden agalyk edip başlasa şolary ezjek bolup başlasa. Onda şol alalaşyk bolýar. Sen bizi ezdiýip döredilen şu hökümet diýilýär. Ona şoň esasynda döredilen strukturaň ödem döwlet diýilip atlandyrylýar. Ýanky strukturalar, ýanky goşuny öğretmek, ondan öz içerki polisiýany öğretmek, ondan ýanky kadiýet öğretmek. Olam ýanky hökümetiň işi da. O kadiýet diýilýän adam garaşly bolmaly. O näde döredilýär? Şolena kadiýan adam öýde şo dinar adamdan içinden taýlanýan eken, ol sudýaň roluny oýnamaly. Ne bilen häzirki diýip oturan sudymyzy kadiýet diýip atlandyrýarlar. Aslında o öýde bir dini termi. Ana şol şona min aýdaly şo primitiv döwürde şol prokuraturaň, prokurorun ýa sudyň roluny oýnamaly adamlary ýörüte dinar adamlardan belli. Ýani ekenler sebäbi şol Hudaýa onanýan adamyň ykballaryny çödenine o adalatsız çözmez diýip ine gelin dinarlaryň içinden diýip hasır dinar raklaryny alyp belli ýani ekenler. Ondan ýanky hökümetiň ýanyna maslahat beriji ýörüte struktura döredilýär. Ýani ulamalar geňeşe diýip bir zat döreýär. Ýoşluk bilen. Olana biziň häzirki görüp gören parlamentimiz. Olar ana şol hökümete ýol başçylyk edip oturan adamlara maslahat bermeli. Emem kanun çykarmaly, düzgünler çykarmaly şol ulamalar. Indi bulan işine kim gödäwçilik etmeli? Bulan işine gödäwçilik şeýle bizde häzirki zamanda media gödäwçilik etmeli, dördünçi häkimiýet diýilýär. Ine aýtdyk da hökümet bar,
Hökümete yerine yetirci gurama. Şol halkın aladasyny edip bir de gulluk etmeli. Halka gulluk etmeli. Ola yerine yetirmeli. Onun kanun çıkarıcı gurama var. Yani ulamalar gengeşe deyip akırlarlar ne bir aksakallar iyili yaşlılar diýilýändir. Halkın içinde bir hormatlanyň adamlar şoňa saýlapdyrlar. Oňa eklenjini özlerini alypdyr adamlar. Olaňa mana ýanky ýaly wezipesi bar. Bu ýene ikinji häkim. Yani üçüncü häkimiýet suwty häkimiýet diýilýär, ol kadyýet bolupdyr, kadylar bolupdyr. Kadylaram ýanky ýaly şol günah edilen ýanky jenaýat edilen zat edilen adamlara nähil tembiň bermeli, nähil çäre bermeli, şo meseleler çöýýän dini adamlar bolupdyr. Ana olany üçüncü strukturasy döwletin. Şo biziň häzirki görüp beren nämämiz? Şol döwletin üç sakat diýilýän ana şo döwürlerde, gadymy döwürlerde şolar ýaly primitiv ýagdaýlarda görnüşlerde döräpdir da. Ana şondan hem soň çylşymlaşyp ýagdaýlar özgörüp edil biziň häzirki görüp beren ýagdaýymyza gelipdir da. Ýöne umumyň şol prinsipiniň özüni alyp görýäňde ýöneköy bir gatnaşyk ýöneköy prinsipi bar. Ýa-şa soň çylşymlaşdyrsa da o lebedinne ýöneköy bir struktura. Ana şoň öýden döwlet diýilýän zadyň özüni döredýär. Şo tutuş strukturaň özüni döwlet ýa-ni gurama diýip atlandyr. Ya döwlet guramasy. Indi şol gatnaşyklar bar. Gatnaşyklar bozulyp bilýär. Nähil ýagdaýda, ýa-ni gödäwçilik bolmadyk ýagdaýda. Indi şo gödäwçiligi kim ýerine ýetiripdir? Biziň häzirki diýen mediýamyzyň rolunu şo döwürde kimler oýnapdyr? Şo döwürde şahirler oýnapdyr. Hemem dilewarlar diýip bir adamdan bir topar bolupdyr. Dilewarlar olar şo gepeçeper aktyp gara diýip bilýän hemem ýagdaýlar heljerip adamlaryň içinde öz pikirleri bilen çykyşyp bilýän gepeçeper adamlar bolupdyr. Olar öz aralaryna diskursiýa gurnap, türli temalary iskin çöwürüp adamlara düşündirip bilmek başarypdyrlar, ýani ulamalar. Ulamalar diýen ýanky dilewarlar. Ana olar mediýanyň rolunu ýerine ýetiripdirler. Näme adalatlyk, näme adalatsyzlyk, her hil filosofik meseleler barada gurrungoza. Indi gurrungozapdyrlar, şolar çözüp beripdirler adamlara, düşündirip beripdirler. Oňdaşyndan ene şahirler bolupdyr. Sebäbi o döwürde häzirki ýaly gadia jurnal ýok, telewiziýa ýok. Şo ýöneköy şertlerde, şo primitiv şertlerde ýöne ýanky funksiýany ýerine ýetirýän adamlaryň toparlary bolupdyr. Ýöne olardan käbirlerini, aýdaly şahirlerim oşguy formasyna şol adalatsyz hanlary, adalatsyz paşalary tankytlap beripdirler. Kähalatlarda şo paşalar, hanlar şolary batyrmakdan gorkupdyrlar. Sebäbi şol adamlaryň halkyň içindäki awraý şeýle bir uly bolupdyr. Şo halkyň gozgolundan hem gorkup şolary batyrnyp bilmändirler. Ýöne olaryň içinde de gynansak da satdyklarym bolupdyr. Şo köşk şahirleri diýilen bir düşünje bar da. Şo köşkü diňe ýanky paşany mahabatlandyrmak, hany mahabatlandyrmak, wasp etmek. Ana olar ýaldat bilen meşhurlanan ýörükçi şahirlerim bolupdyr. Ýöne olar halkyň aňynda ýaşamandyr. Şonuň ady sory ýokdur. Şo tarihte galanlar iň edermen, iň batyrgaý dogry diýip egri diýip bilýän şahirleň adydy. Şonuň dörejiligi galanlar. Sebäbi halk şonu ýüreginde saklap ýüreginde ýaşadýar. Şonu nesilden nesile geçirýär. Ana şolar ýaly adamlaryň ady baky zady öwrülýär, baky gymmatlygy öwrülýär şonuň dörejiligi. Ana şolum mediýaň funksiýasy, şol mediýaň funksiýasyny şolar ýerine ýetiripdirler. Şolar gödäwçilik edip, şolar kontrolly etjek bolupdyrlar ýagdaýa. Ana bu funksiýany aýdaly eger Ýewropaň taryhyny alsak, gadymy Gresiýa, gadymy Rimyň taryhyny alsak akyllarlar bolupdyr, filosoflar bolupdyr. Filosoflar gününe häkimede ýüzüne diýmeler diýip bilipdirler. Olar öz işlerini ondan görüýçe filosofik kitaplar ýazypdyrlar. Şonda döwlet guruluşyna da ine baha berip ýazypdyrlar, analiz berip ýazypdyrlar. Halkyň göňüne açyp batyrga çykyş edip bilipdirler. Halka öz sözlerini ýetirip bilipdirler. Halkyň arasynda da uly hormatlar bolupdyr ýanky filosoflar. Ana olam şo mediýaň şu funksiýasy, şolaryň ýerine ýetiren funksiýasy. Şo kähalatlarda şu döwletleriň arasynda çaknyşyk bolanyny şo daşyndan basylgylar gelip şol adamlary ýetir alyp äkedenlerine gulçuluk üçin ulanýan ekenler da şo döwürlerde, şo Ýewropada, Gretsiýa, Italiýa territoriýasyna bolan nemelerde de imperiýalarda.
Ýöne şonda şo batwaljylar, eger şo batwalan adamlaryň içinde filosof bar bolsa, şonu goý berýän eken erkin. Ya şo filosofdan şeýle abiray bolupdyr da şonu gul hökmünde ulanmak bolanok diýen düşünje bolupdyr. Bular ýaly akyllarlar gul hökmünde ulanmaklyk, kemzirmeklik diýip, şolar ýaly hormat goýup bilýän batwaljylar hem bolupdyr. Ýa-ni goşun ýol başçylary bolupdyr. Paşalar bolupdyr. Ana şolar ýaly gatnaşyk bolupdyr. Indi soňdan şo döwlet strukturasy ýa-ni ýaly gaýdyşmaýan döwletliýe, awa käy halatlarda ol birazjyk üstünlük diýişliýär, käy halatlarda halkyň hakykatdan hem şu kurulan döwletiň rowajlygyny üçin edýär, şoňa ýardam edýär, halkyň baý ýaşamagyny, halkyň gorowly, halkyň sagdan ýaşamagyny üçin edýär ýa-ni döwletilen struktur. Emma käy halatlarda ýa-ni şol halkyň ykbaly ananlyp hyzmat etmeli adamlar bar, şu hökümet diýilýän ýa-ni strukturlar. Şolaryň peýladan ýagdaýyn. Şolar özlerini ananlan, wezipeden ananlan, borçlardan, awtiýarlyklardan, hyýanatçylykly peýdalanıp başlanan ýagdaýyny ol diňe halka garşy işläpdir. Ana şo ýagdaýda şolar halk bilen öz aralaryndaky alalaşygyny düzgünni bozýarlar. Şonda şolar ýaly adamlary häkimetden agdarmaga da halkyň haky bar. Hatta yara bilen agdarmaga da haky bar. Ne şu arada Amerikan konstitusiýasyny alyp görsek, şonda näme diýilýär? Şonda yara ulanmaklyga da ruhsat berilýär. Amerikan konstitusiýasy 1787-nji ýylda ilkinjide kabul edilýär. Şondan 4 ýyl geçen soňam 1791-nji ýylda şo käbir ütletmeler giýirilýär. Şonda giýirilen ikinji ütletme, вторая поправка Konstitusiýasy США diýär. Şoň ikinji ütletmesinde adamlara yara edilmeklige hem yara götürmeklige ruhsat berilýär. Olam näme esasynda? Şondan şol wakadan öň ýany 1776-njy ýylda, ýalňyşmaýarsam, şu garaşsyzlyk deklarasiýasy diýip Birleşen Ştatlaryň şu düýbün tutan, döwletiniň düýbün tutan siýasatçylar garaşsyzlyk deklarasiýasy diýip ýürüte deklarasiýa kabul edýärler. Ne ştatda şoň mazmuny bar. Şonda da şu adamlaryň wa öz häkimetlerini agdarmagy hukuklarynyň bardygy dokument bilen kanun tarapyndan esaslandyrylýar. Ne şu dokumentin ne şu taýdaky bölümine näme diýilýär deklarasiýa. Şoň terjimesi bar, men şonu okap bereyim. Şonu aýdylýar. Emma haçanla ýygyderli ýagdaýda häkimetden hyýanatçylykly peýdalanyşlar we zorluklar halky çäksiz despotizma boyun etmek niýetini görkezýän bolsa, bular ýaly hökümeti agdarmaklyk we geleceğin hatiratyna howpsuzlygyň täze garantiýalaryny üçin etmeklik halkyň hukugyna we borjyny öwrülýär diýip aýdylýar. Ýene bir gedek gaýtarýan, ýa-ni ýaly häkimetden hyýanatçylykly peýdalanyşlar we zorluklar halky çäksiz despotizma boyun etmek niýetini görkezýän bolsa, bular ýaly häkimeti agdarmaklyk we geleceğin hatiratyna howpsuzlygyň täze garantiýalaryny üçin etmeklik halkyň hukugyna we borjyny öwrülýär diýilýär. Ana şolar ýaly ýagdaýda biziň öz ykbalymyzda ananan adamlarymyz şol tawşyrylan borçlardan hyýanatçylykly peýdalanyp bizi edmek üçin başlatalar. Onu şolara garşy görüşmeklik, şolary agdarmaklyk halkyň hukugyna hem borjyny öwrülýär. Ýani Amerikan garaşsyzlyk deklarasiýasyny aýdylanda, şoň esasynda da konstitusiýa ýürüte yara ulanmak, yara götürmek hem hökümet häkimete garşy yara ulanmaklyk ýürüte berkedilen. Ana şu zatlar ýöne edilmeýändir de şol sebäbi şu Amerikan döwletiniň esasyny düzüji şol Amerikan siýasatynyň atalary diýilýän adamlar, siýasatçylar. Şonu şu öňünden görüp şol halkyna şolar ýaly mümkinçilik berýär. Indi biziň konstitusiýalarymyzda köp ýurtdan beýleki ýurtdan konstitusiýalaryny olar ýaly ýok ýöne şol hukuga hemme halk eýedir. Şol hukuga hemme halk eýedir. Ýöne konstitusiýalaryň köpüsinde, hatda diktator ýurtlaryň konstitusiýasynda biziň adamlaryň şu döwletiň eýesligini diýip görkezýän zat iň gymmat zat adamdyr diýip. Ha konstitusiýa alyp görelim. Germaniýa konstitusiýasyny alyp görelim.
Germaniýanyň konstitusiýasynyň 1-nji maddasynda aýdyly. Dostoýnstvo человека неприкосновенно. Adamın mertebeti ellerilmesidir diýilip aýdyly. Уважать и защищать его обязанность всей государственной власти. Onu hormatlaýmakluk we onu goramakluk bütün döwlet häkimetiniň borjudur diýilýär. Indi Orsiýadyň aýdaly bir mysal üçin Orsiýadyň konstitusiýasyny alyp goýaly. 2-nji maddasynda aýdylýar. Человек, его права и свободы являются высшей ценностью. Adam ve onun hukuklary hem de azatlyklary iň ýokary gymmatlykdyr diýilýär. Признание, соблюдение и защита прав и свобод человека и гражданина – обязанность государства. Adamın ve gражданın hukuklarını ve azatlıklarını ikrar etmeklik, berja etmeklik ve onu goramaklyk döwletiň borjudur diýilýär. Indi Türkmenistanyň konstitusiýasyny alyp göreli. Onda näme diýilýär? В Туркменистане наивысшей ценностью общества и государства является человек. Türkmenistan'da cemiyetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýil. Защита, поддержка человека и служение ему являются главными задачами органов государственной власти. Şol adamy goramakluk hem onu gollamakluk hem ona gulluk etmeklik diýär adam. Döwlet häkimet organlarynyň itaati wezipesidir diýilip konstitusiýada kesildirilen. Näme üçin adamyň mertebetine, şoň hak hukugyna şeýle ýokary derejede baha berilýär konstitusiýalarda, hatda diktator rejimli konstitusiýalarynda. Sebäbi şu döwletiň eýeti biz adamlar. Biz hem häkimlik etmeli. Biz ýöne şu hökümet diýilýän zada wagtlanşa ygtyarlyk berýär. Biziň işimiz dolandyryp bir de gulluk etmek üçin ygtyarlyk berýär. Şol ygtyarlykdan sähel hyýanatçylykly peýdalanan ýagdaýyna şol ödara ala şoň düzgünler bozulýar. Şolar ýaly hökümeti agdyrmaga, şolaryň elinden häkimeti alyp täze hökümet döretmäge her bir halkyň kuwa var. Şu döwletdäki, ýa şu döwlet diýilýän zat o da bedine döredilenine ýankyýal alalaşyň esasynda döredilýär. Indi geljekki gepleşiklemde bizni şol strukturaň şo ýagdaýyny häzirki biziň sivilizlenen diýilýän döwrümizde şo ýagdaýyň nähili formalara eýe bolanlygy hakynda gurrun eder. Sebäbi şol ýanky ýöneköy zatlar hatam çylşyrlaşdyrylyp türlü formalara eýe bolýar. Wagtyň geçmegi bolýar. Indi şo ýagdaýyny şo döredilen zatlar häzir halkyň bähwidine işleýärmi? Haýsy ýurtlarda has üstünlükli işleýär, haýsy ýurtlarda bu üstünlükli işleýär. Nähili güýçler bundan hyýanatçylykly peýdalanyp bilýärler. Nähili güýçler bunu halka garşylanyp başlaýarlar, özlerine ananlan bu ygtyarlyklary. Oňa nähili gödäwçilik etmeli, media öz ýerine ýetirmeli, funksiýasyny ýerine ýetirip bilýärmi? Ondan nähili peýdalanýarlar bu güýçler. Ine şu zatlar barada ine bir geljekki gepleşmede urun eder. Siz döwlet guruluşynyň esaslary we oň taryhy barada biziň 2020-nji ýylda efire beren gepleşigimiň 1-nji bölümini dinlediňiz. Şu gepleşikde goýulan temalar boýunça siz hem öz pikirlerinizi kommentariýa bölüminde paýlaşyp bilersiňiz, hormatly dinleýijiler. Mundan naşary biziň gepleşiklerimizi gollaýan bolsaňyz, olary böleklere bölüpmi ýa olaň şelgilerini ulanypmy umuman dürli ýollar arkaly gepleşiklerimizi beýleki sosial ulgamlarda da raýatlanma dilen paýlaşdyňyz, biziň işimizde ullokan ýardam etdiňiz bolardy. Berjek ýardamyňyz üçin hem öňünden ullokan minnetdarlygymy bildirýän. Bu temadaky gurrunmydyň dowamyny siz indiki gepleşigimizde dinläp bilersiňiz. Şu günlükçe-de ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy urunnaky işe sizem ýardam edin.